Assalamu alaykum hormatly ýerleşler. Şuň 2025-nji ýylyň 14-nji apreli hepdeniň duşanma güni. Hoş geldiňiz Demokratik Opozisiýanyň platformasynyň kanallarına. Hormatly ýerleşler, şuň men köp material gökejek we şu barada görüňeçek biziň şuňky çykyşymyň temasy gurbany döwlet agdaşykdan gorkýar. Haçanla ogly ýurdun daşyna gidenine arkada diýilen adam hükümeti zaложник hükmünü alýar. Inni üçüm bolup ýanky atasy, oğul, gyzy üç bolubam hükümet saklap bilen oklar, döwlet saklap bilen oklar bular polny bankrot. Çalışmalar Türkmenistanyň gapysynyň agzynda dur. Gelin şu barada gurulmadyň. Hormatly vatandaşlar, ine men size bir näçe video görkezýän. Ünsürp serdim. Birinci videony görkezdim men TikTok'tan, ýani Türkmenistan maňa TikTok'un nimelerini uğradýarlar ve şunu görkezdik. Men şoları görkezýän ve şu arada gurulmadýar. Ünsürp serdim. Ine Türkmenistan'a polisiýasklar nähili adamlary urýarlar. Haklary we konstitusiýa we bular hak hukuk gorýan gurumlarmy, bular banditlarmy, köçüden adamlar tutup gelip ýanky izolýatora salyp organizowany bandformirowaniyami ya şular arkada diýen bir zalim ýürüte spesial goşunymy halka garşy görüşýän. Men bilemok, özüňiz kommentariýada ýazyn, kyn görmän. Ünsürp serdim. İnsan kütäresinden panah Yigitni behuda burdunu tutma Yokçilik kelgende kaddını bükma Yigitge davlat yaraşar Yigitge savlat yaraşar Dinlegen çağıda. Bunu ünsürün vatandaşlar güçten polisiýski kadam urýar. Näme olar bilen ýöne gülüş bolnokmy? Ya bir minut. Ya hökman şolar vurmalmy? Ya hökman Türkmenistanyň konstitusiýasy işlenok diýip bütün dünýä şunu görkezmelimi? Ýani polisiýasklar Türkmenistanyň halky urýarlar. Ya biz halk bolup şolary terroristler bular ýani köçüden adam tutup içine salyp urýarlar. Onda gelin bizem elimizde taýak, armaturalarla giýjelerine gelip şolary tutan ýerimizde uraly. Eger bular bizi urýan bolsa, konstitusiýa seretmeýän bolsa, konstitusiýaň ýanky haklarymyzy, konstitusiýa haklarymyzy biziň goýulmaýan bolsa, arkada bilen ferdar, basyň nämedin, laledin halky diýip komanda berýän bolsa, onda bizem näme urup ýörünmermi? Gelin bizem görüşelim. Ona elimizde taýak alaly bolýar, döwlet ýok, konstitusiýa ýok. Bizi içine salyp ýanky urýarlar. Bizim kwartiramyzda salyp polisiýaskiýa emheme gelenine kwartirany salyp gapyny ýapyp taýaklap ýenjip zynp goýýarly köçe. Gelin onu şeýle bir düzgünçe gelelim. Şeýlemi? Hukuk gorýan gurumlar, siz terroristler, emheme terroristler, siz zombiler. O halkyň seniň. Şol açyk ýanky ýol bolup dur, açyk nimedipdir, näme tutup vurmalymy ony? Eger jinayet eden bolsa, onu prokuratura we prokuratura deňep suwda salyp, ýani suwdy şoňa ýyllar kesip türmege gider. Siziň el degirmäne hakyňyz ýok. Oň bolşuny gördüňmi? Men ýene bir videoňy gökredin. Ol adamlar tutuşy, iteleşi. Ünsürp serdim. Tutup iteleşi, nemedeşi. Ol adam hasanyna gören o bu adamlar diýelim. Barandan salam palam ýok, gün urýan. Ofitseram ýaňyza geçdi, gördüňmi? Ofitser bar şu ýerde, bolýa o sallatdyr diýsen. Ofitser bar, o bular bir gurumy, halka garşy terroristik gurumy bular, MHM ýaly. Biziň o organlar kanun, haklar goýraman gurumlar gaýtyp adamlar urýan gurumlar, adamlary öldürýän gurumlar, neme izolýatorda urup öldürýärler. Niýe de bar şu ýalda? Russiýada bar, diktator döwletde, niýe de bar? Koreýada bar, niýe de bar? Türkmenistanda bar. O diýerdiňiz marada Gazakstanda da bar. O Gazakstanda bular ýaly edilen ok şuraya etsin. Şuraya video çykansa hem adileniýatdan basýarlar. Türkmenistan näme bolar? Hiç adam bolmaz. Gaýtyp Ferdar Berdimuhammedow diýer, video çekmeň de uranyňyzy. Gizleň de. Men bütün dünýä aýdyp bilenmok sizi ýanky halkymy ýanky zorlap halkyma ýanky ziýan ýetirmän bütün dünýä aýdyp bilenmok men size aýdýan ha diýip. Öňüm Ferdar Berdimuhammedow
mentlara, yani polislere kazyol diye öňüm. Kazyollap ýorsunuz diye meni. Gurbanlam kabinet ministri kazyollap ýorsunuz meni. Ýanyňy ýigneşleri, halk maslahatynyňky aparady diye kazyollap ýorsunuz meni. Hemme zat gurbanyny ýetýär. Ine vatandaşlar, özüňiz kommentarda ýazyň. Şular terroristmi, halka karşı giýije güni göreşen gurumamy ýa-da şular konstitusiýaň esasynda Türkmenistan bir döwlet, bu konstitusiýaň esasynda biziň haklarymyzy, ünsüriň bu gurbanyň serdaryny derler, biziň haklarymyzy konstitusiýa boýunça gorumany gurumam şular. Ya bize karşı yürüyütü kabul edilen teröristlermi? Onu eğili bolsa, onda şoň ýol başy kim serkerde başy? Serdar Berdimuhamedov, onun milli lideri şoňa ýa akıl berýän Gurban Muhamedov, onun arkadagy, onda şular yürüyütü Türkmenistanyny hökümeti basyp alyp, hökümetem halka karşı zulm edýän zalimler, onu biz şulara karşı görüşmeliler. Bizim aydyk gelýärse şonu size. Ine ak asuda asmanymyza şul türmäňem, ýa-ni şul izolaýatyryň üstünde de ýokursyna ak asuda asmandyr. Ütkeş kızat derler. Sen köçe çıkanda da şu vakti moment şulary urup durlar şöyle. Ödem Levap'ta. Men Levap'ın aktivistlerini ýülenýär. Dursultandan başlap hemmäňde. Bir ýyl çok çalap ýörmän. Şurýaly videolar, siz däno, Farap, Çäjüde bir topar naruşenýär bolup geçýär. Dogunlaryň naşanyny ýaşaýar. Tanışlarınızı yaşaya. Siz şunun diyalektini uygulayanız. Çıkarın videoları. Sizi her vakit kemti diyorlar. Çıkarın şu videoları. Biz yani tankid edip şunu yerine koyalım ve düzdürüş o da atları. Neyemçi bize geliyor, size gelen o YouTube'dan atbol yara bu atları. Şunun için hurmatly vatandaşlar, aktivist bolsaňyz ine şurýaly bir kançylygy görüşmeli. Bizim aktivist ol birinci işimiz şuraya bir kançylyk durulmak. Hälem ünsüriň sağ bol başlama. Hemme aktivistler sağ bolsun. Şuraya aýdyp gürködüp biz şul 2 sany zalimleri Serdar we Gurban Berdimuhamedov saklap dur. Şoň ellerine itleri, MHM teröristler, polis zombiler saklap dur. Şularda biz şuraya gürködmesek, zat etmesek, onu şular ýagny bizi ýenjerler, bizi plotkalarlar, bizi wara köçüde zorlarlar. Anladyň? Şuraya videony çıkarın. Men hemmeler ýülenýär, şuraya videolara çykdym. Biz gürködeli şu video gün OBS-e gidýär, şu video ona gidýär. Ýa-ni men göçürip aldym şunu. Öz nememde biz ýa-ni nime der? Täjikler öz prezidentini 4 ýyllap işläp gazsy suda beripdirler. Men size haýyş edýän, bizim şu meseleni çözjek bolýar. Näme nirde bir kançylygyňyz bolsa, aktiv inanan aktivistiňize berin. Bize gelse bize 60 tane material gerek. 60-70 tane material gerek. Şu 60-70 material bolsa biz Gurban bilen Serdary suda ýetýär. Ve şu ýerde suda edip şular tutsap etdirýär. Ine şoňa gelin şoňa ýapşalyň. Biz sizden pulunu soramyk, biz sizden hiç soramyk. Sizi kötüýärlermi, gurýarlarmy, ýenjeýärlermi, hakyň bolýarlarmy? Getirin şu videoları. Biz Türkmenistanda kanun işleyen meýanlygyny közel we şul 2 sany halka garşýan faşistler, halka garşy ýa-ni zalim edýän, zalimçilik edýän zulümler diýip biz bütün dünýä görkezeli. Indiki video seyredeliň, hormatly vatandaşlar. Kim görmedik bolsa men ýene bir ýerde görkezin şu videony ünsüp serdim. Ofitser ama ünsüriň şu ofitser ýüreğine şuryaly ýa-ni adamla vurmak, bular bir salam aleykum ýaly bir zatlar. Ofitser şoğum del, şokdo adam del, adam del, ödem lewap ýerine bolup geçen zatlar. Anäme lewaplar urup bolýarmy? Urmalmy? Ya marlar urmalmy? Ya aşgabatlar urmalmy? Ya da balkanlar urmalmy? Ya da daşowlar hökmen urmalmy? Düşünüp bolmakmy? Şoň zwaniýasyny bir göreliňler. Kim şul adam? Burun şoň zwaniýa. Serjant mı näme 3 tane lyçkasy bar. Serjant. Ine şul adam, şoň ofitser da bular ýa şular zwaniýalar denmi. Ine şular hemme zat edýär. Eger şol ýaly bolýan bolsa, videolar gaýtaranýan bolsa, şol edýän bolsa,
Gelin onu bizim şular tutup giyicelerine tutup loğum bilen kellerine verelim. Ya kanun yok da bular gurumoçuluk bizi köçüden alıp gelip bir taamat alıp vuryalar verdi. Hakları yok. Bizim hem haklarımız yok. Şular bana gelin şuların haklarımız olsa bizim şuların haklarımız bozulur. Ondan biler bir yeni vursalar köçüde loğum bilen kellerine verilýär. Yaşaytmeli mi? Serdar Berdimuhammed. Arkada diýen kezzap. Yaşaytmeli mi bizim? Aydın hani? Gurban sen kimin milli lider, kimin arkada ine sen halkyny ýenjip durur polisde. Hiç şart intek salamu alaykum diýdi ýenjip durur. Ünsöriň. Salamu alaykum diýip ýan getirdiler. Normal ýaş oglan hana ak göynekli ýaş oglan normal geýinip dur bir adam şekilli. O gyzyl maýkaly görgül hiç adam eden o. Sonra verilen o. Gönül tak urýarlar. Hükme, yokçilik kelgende kaddını bükme, yigitge davlat ber, davlat yaraşar, yigitge... Beýle käserdin, ýöneköý duran adam, bir zat diýsen, etçi adam, hükman urmalym şuny. Savlat ber, savlat yaraşar, dinlegen çağıda... Ine şu ýaly, hormatly watandaşlarym, Türkmenistana bir kanşuluk ösýä, Türkmenistan bütün dünya de bir kanşuluk boyunça 160 ýylda korrupsiýa bir kanşuluk boyunça. Men muny ýöne aýdam o. Ine şuny ýanky Gurbalyň aktivistlerine aýdýan, arkada zamanyň aktivistlerine aýdýan asudy asmanymyz bar. Hemme zat gülýäli bolmaýar. Sen tek oturup görmek şöyle, salyp görmek sen izolatora. Gelin indiki videony seyredeliň watandaşlar. Ine maňa Türkmenistanyň getirdiler video, ýani TikTok'tan mı verdiler ine ünsöriň. Ine Amudarya buğrody ünsöriň. Näil ekinler östürme, näil biz ýagny ekrançylyk etmeli. Şunu üstüne işlemeli. Gurban bilen Serdar Berdimuhammed giýje güni şunu üstüne işlemeli. Jaly gurup, lentçik kesip, aýlanyp bütün dünýäde elini ýanky serilip pul ýapýarlar. Indiki video seyredelim. Şu şäher Nebidda, ünsöriň. Ene şu Nebidda. Arkada men diýämi? Sovet Soýuzynyň jaýlary. Sovet Soýuzyna gurulan jaýlar şular.
Modern. Näme mektepmi, näme bu? Polklinika mi? Yaşasın garaşlı bir taraf Türkmenistan. Şu Sovet Soýuzynyň salt giden jaýlary şu. Ine vatandaşlar, elbette bul arkadaq däl. Elbette bul gurbanly bu zatlary seyretmedi. Halk bilen düýünden iş ýok. Halk öläýsin. Bir ýerde halkyň ýanyna bak gördüm. Lençki kesýär arkadaq şäherini bolýar. Hedile diýip ýör. Men häzir aýdar näme işläp ýör arkadaq. Arkadaq diýilen kezzap. Şunu arkadaq diýmelem kädiýän, arkadaq söz aýlanýar. Gelin indiki video seyredeliň. Tereden bulan bol Köçelerine seyredin. tereden bulan bol person şu vakami ne koça çıkayım. Ne bir itqatar benimle. Ağır asram bol. Hay sıkatırmış. Görýärmi köçeleri? İstediler. Ne? Duydan birini kan ihmal so. Bir çağırlık yerinde bir baharlar mı? Terede. Gat doğru diye, yani genece gat doğru diye, Türkmenistan'ın halkı daşına gidip var ya, yuvaş-yuvaştan Türkmenistan'ı terk edip gidiyor, maşgala. İçinde dine itler galya. MHM, polis ve köçedeki itler. Gurbanly, Serdar, bula Russiyan itleri. Gurbanly, Serdar'ın MHM polis itler galya. Başka adam kalmadı Türkmenistan'da. Men bağışlarlar MHM ve polis şu diýenmet ya ýanky videony görünsoň gata hyrmely o näil beýle halky urup bor. Hanten et şonu Ýewropada ýa Amerikada ýa bir ýerde at gidýärler giýje. Sen hakyň ýok. Sen kime ony tutup o wururýar bakdyňmy sen ony ýa ulotdyňmy sen ony ýa dogurdyňmy sen ony. Sen o bir wagtdaýynça gelen polisiýeski kanunçylygy ýanky kanunçylygy alyp kanunçylygy ýöretmeýäne ýürüýte kasa maýdana adam sen. Bulary çenini geçdi. Bir-birden tutup köçede kellerini ýarmam kalýar. Şoňa elterdiňiz, grajdan uruşyny elterdiňiz. Biz her wagt aýdýar, biz kanun ýolun ýürejek, biz Türkmenistana kanunçylyk höküm sürdürjek. Senin gurban bolýan bir kanun, falşiwy, falsifikatsiýa edip gelen, niyaz öldürüp gelen, Serdar'ın seslerimize oğurlap, falsifikasiya edip gelen pul oğurlap ýörer. O Atabayewa diýenem kezzap, eýýän pul oğurlap, jügütwa. Sizin o çüýrük tohumuz duruş kezzap o. Kezzapsız bir normal adam ýok tohumuzda. Tohum bilen saklap bilen oklar döwleti. Tohum bilen. Şu giýenler ýany ýöne döwletimizi ýaryp pullary oğurlap ýörsiňiz. Indi bolýar, olar bir zalim. Ol MHM we polisler näme diýär? Hak hukuk goramaly adamlar bizim şuraya ýagdaýda bolmuş şuraya halk urup ýörsiňiz. Näme hökman şol iki sany oglany vurmalymy? Aýdyň hani. Bir zat diýsen edýär aýdyň. Hökman şu salam alykum diýmekkä vurup başlamalymy? Siz bararsaňyz grajdan uruşuna ananan halky vurmaly, üýşüp köçelerde giýjelerini tutarlar sizi. Maşinaňyzy öýlerinizi ýakarlar. Özüňiz bir kanunçylyk itelýäňiz. Bize halky saklajak bolýasy, ýok, o beýtmäli. Gelin kanunçylyk ýoly ýören grajdan uruşuna barmaly. Siz itelýäňiz. Ananan gurbanlar da Serdarda gerekkä şu zatlar. Siz itelýäňiz halky. Talamançylyk edip, ýanky oturup migrasiýonly gullugy, MHM polis gulluklary başlyklary oturup aýdýar,
täze движение, täze schema. Näil halky ýa-ni edip näil pulap borýar, täzen indi 1 milliard berýän bolsaň indi 1 milliard 100 milyon getirin. Täze schema ine diýip. O siz Türkmenistan näme urduňyz? Hudaý saklasyn. Gelingindiki videony seyredelim. Hemen sesini koyayım. Bir minut. Yine yolları verdim. Ne ýagdaýda adamlar ýatýar. Yaşaýar, pardon. Kaptalyk jaýlar verdim. Ünsörüm. Tüwülme jaýyna gurup bilipdir ýöne şu diýişim ýaly. Hökümet ýok. Sen jaýyň gursaňam, sana suw getirip bermeli, sana ýa gaz getirip bermeli, tok çek bermeli, köçeler oňurmaly, köçerde stol bolmaly, ýagtylyk bolmaly köçelerde. Köçelerde astanowkalar bolmaly, o ýerde awtobuslar ýörmeli. Ine şol hökümetiň işini hemçi biziň tebii gaýlyklaryny alyp şonu edýän adamlar. Hani şu ýerde hökümetiň bady görnýärmi? Ünsörüň, köçä ünsörüň, men size ýene bir görýän. Bul owa. Bul bir owa, bu köçeleri dedim. Jalan arasında köçe ýok, ýaş gar ýaýsa tozdy. Maşini traktor ýöremsen bolanok. Serdim köçelerini, ine jaýlaryna serdim. Hudaý saklasyn. Büyük Türkmenistan, arkadama şöhrat, biz ösýär, biz ýene bir zat, arkadan zamanyny men bakly ýaşan pohyman. Bolun adamlar alamaň. Bir topar ýalaklary ýülenýär. Biz realna başdan on pohyň içinde. Gelin indiki video seyredelim. Şunu goşowa diýilýär. Men kartada görkezem. Niýde dedi. Şolun magazyn şu. Ünsör terseňiz şu magazyn şu. Men ýalňyşmasam, mümkin häkimlik derem. Ine muňa serdim. Sovet Soýuzyny goýup gidilen zatlar. Ine Aşgabada, ýagny Niyaz özgürleşdirdi. Inni bul arkada diýen bir kil ýa-ni zalim gelip owdunlaşdyrýar. Ol ýa-ni parat geçilýän nemen bu tarapa sahnany geçirdiler, bu tarapa geçirdiler, ondan bu tarapa geçir. Olar pul goýun investisiýa edäýin-de olara etraplara ýa-ni vilayatlary edäýin-de diň Aşgabat diýip durmaň, gurban boly. Aeroport urýar, şöyle bak gaýtmak üçin, şöyle öz köşklerini urýar, şöyle dinç almak üçin we Aşgabat urýar. Başgalar ölüp geçsin diýip ünsörüň, halk köseni otyr. Arkada milli lider olup halkyň ýanyna bar gürleşip gördümi? Ya halka bir zat ýüzlenip gördümi? Ya öz milli lider programmasyny meýnamasyny aýtyp gördümi? Ýok, eşitmersiň. Ağzından halk çykanda, ýa-ni halkyň sözi çykanda, neme halk maslahatyna ýa-da ýyna gelende halk, watan, Türkmenistan bizine ösýär zat diýip öz ösküdi otyr. Biz bolsa çukurun içine ýöne batyp barýar. Bunu serdim. Bu jaýlaryny serdim. Şu ýerde adamlar ýaşaýar. Näme ýerde ýaşaýar owa? Goşowa awasyna bir. Ine şu goşowa serdim watandaşlar. Ine serdim, men size görkezden şu goşowany. Ine şu ýerdäki öýler görýärmi? Ine şu ýerdäki öýler. Ine şu öýler bar. Ondan bula bir firmam näme bir zyňylyk gidilenmi ýa işleýänmi men bilem. Mektebem bolaýmasa bilemok men. Ine şu ýerde jaýlar görýärmi? Ine şu ýerde adamlar ýaşaýar. Ünsörüm. Şunuň ýalky ýaşaýyş ýerleri nähili. Ýollar ýok, zat ýok, çöllük. 33 ýylla, 35 ýylla Türkmenistan şunuň owasyna bar bilmedi. Täze bolan Türkmenistan
Gurbalyň arkadagy zamany, Serdaryň arkadagy zamanyň prezidenti şu ýere barylmady. Muň daşyndan hem terdim. Ne şu o şol. Ne ünsermi ne şu ýerde adamlar ýaşaýar. Ne köçe şulon köçeti. Arkadagy ýol şul. Muňa terdim. Men pikirimçe ine şul owadaky ýaşaýan adamlar ine terdim. Şular derrew prezidentine gapdalyna da ine şu nime bar. Şu ýerde de bir 5-6 hojalyk bar. Ünsermi? Ine. Ne ýollar bar, ine firmalar bar, elektrik bar. Ne gaz bar, ne nime bar. Şoň suwlar näýilika, guýullar barmka, arsylar näýamka. Ine derdim. Ine şul adamlar. Ine muňa da ýol ýersiň. Ünserdim. Bunda asfaltam ýok. Çagyldyňlan ýol. Şu ýerde asfalt bar eken gyrada. Ünserdim. Ine şu ýerde bir hojalyk ýaşaýar. Şu ýerde ikinji hojalyk ýaşaýar. Şu ýerde ýeni biri ýaşaýar. Ine şu ýerde bir hojalyk ýaşaýar. Ünserdim. Ine şu ýaly. Onu gidläp bolmaýar, onu bütün dünýä görüp dur. Ine şoňa goşowa diýilýär. Ýanky ýa goşowa, görkezlen şu goşowa. Yağla. Hada. Näme ýerde ýaşaňa owa? Goşowa owasyna biz. Ine hormatly vatandaşlar, şu ýaly ýagdaý goşowatyndan men başga da video görkedeýin. Elbetde muňa arkada seyretmeýärim. Arkada muňun işi ýok. Ol şol ýaşaýan adamyň arkadagy däl. Ol Aşgabat şäheriniň arkadagy däl. Ol öz şäherini bolýar. Keýp edip. Aşgabatyň arkadagy bolan bolsa, Aşgabat şäheriniň arkadagy bolan bolsa, minimum şöyle gurulan jaýlar 50% durmazdy. Halky paýlardy. Bizim pulumuza gurýar, satdyrýar, o pulny alyp ýene ogurlaýar. Azen jüýüňden goýan o arkadaş şäherini. Ya bir obyekt kursaň jüýüňden goýan o. Sen bizim büdjetden pul ogurlaýan, sen adamyň pulunu ogurlaýan. Bütün dünýäni allap. Men şulara $700-800 aýlyk berýän, hakykatdan bolsa $100, $150 aýlyk berýän. Kursda oýnaýan. Dijelerine dolary alyp, gara bazarda mafiýa ýaly, ýa gara bazarda çalışıp onam getirip banka koyan iyine. O sen gara. Senin ofisial zatlar yok. Sen özün kriminalçık. Serdar verdim Muhammed. Kurbanı verdim Muhammed. Siz kriminalçıklar biliyorsunuz mu? Siz kriminal ediyorsunuz. Yani ofisial doları emhemen üstünden valüçükleri sattırıp o pulları yine siz o Türkmenistan'ın halkını gününe giyicanlayanız biliyor musunuz onu? 3,5'dan alıp onu 20'den satıp yine de banka koyup siz devlet satyan siz o maşennik. Bu maşençilik diýilýär şuna. Egerde biri dolarını şu garwada satsa onu tutup bolýar maşençilik üçin näçip 3,5'dan dolar we 20'den satýar. Yani 3,5'dan $1 bahasy manat 20'den satýar. Ol hökümet pulu. Onu bir adam öz kurs koyup aýlamany haky ýokdur. Hökümetiň merkezi barmy? Hökümetiň prezidenti we ol karar çekdi 3,5'dan ip. Näçip öz kararyňyz bolýar. 3,5'dan $1 diýip gol çekip şonu özüňiz gijelerine emhemen üstü bilen çalışyp siz büdjede pul kazanýar. Halky talap, ikinji derek talýar. Bütün dünýäne malýar. Düşünmeden men düşündürüm. Siz kriminalçıklar. Günne giyece siz maşençilik edýäňiz. Siz bizim dolarlarymyzy, ofisialna gelýän hökümete dolarlary alıp giyece bağlarda çalışıp ýene de bank koyup bütün dünýäni alýar we Türkmenistanyň halkyndan pullar talap alýar. Men hökümete goýar. Hökümete goýanyň näme? Sen talanyň pullar goýýanda sen gazanyp alla. Nalog töletdir adamlara, investisiya, zavod, fabrik kur, o ýerden nalog al, o ýerden investisiýany gaýtar. Ine şeýle kazanmaly. Sen bizi maşençilik kazanmaly bizim üstümizde. Hudaý saklasyn. Ýyna derdelin vatandaşlar indiki video. Indi Türkmenistan daşyndan bir video görkezýän size. Şu ýerde ünsüriň gowuz diňden meni son komentar berýän.
Мигранты из Туркменистана успешно завершили курс адаптации в Херсонской области, сообщают российские патриотические СМИ. Что важно, власти не скрывают, что речь идет о нелегальных мигрантах из России. Все они были принудительно отправлены жить и работать в оккупированный регион Украины. Звучит это потрясающе. Мероприятие направлено на помощь иностранным гражданам, прибывшим в Россию без визы, в рамках программы содействия адаптации трудящихся мигрантов. По словам заместителя губернатора области Татьяны Кузьмич, большое внимание уделяется взаимному уважению к интересам и традициям, а также соблюдению законов страны. Причем все мероприятия по адаптации иностранных граждан проводятся под контролем силовиков. Таким образом, с официального на русский это можно перевести так. Туркменских нелегалов наловили по всей России и под стражей отправили в оккупированную область Украины для вытеснения коренного населения. Фактически, они являются живым щитом. Это в лучшем случае. В худшем все отправятся в окопы. Нелегалов никто считать не будет. Gördüňiz şu videony. Men size görkezin Hersonyň niýededigini ünsüret berdim. Ine Herson. Ine Ukrainany terdim. Ine Ukraina. Bir minut. Ine şul Ukraina. Ine şul Ukraina terdim. Ine Ukraina. Hersonam ine şu ýerde. Men şöre her ýyl 3-4 kere gidip staj berýärdim. Ýani ine şu ýerde. Ünsüret. Şu tarafı häzir Ukrainada, Hersonyň derýanyň bu tarapam, ýani ortarally. Ine şu ýerde häzir men öwrenjilerim bar, şu ýerde trnovka çyk, günne bombaň aşagyny trnovka çykýar. Türkmenleri şu ýere getirýärler. Ýani migrant bolsaň, Ursetden alyp şu täze Rossiýanyň täze territoriýasy, täze ýerleri şu ýere eltip, şu ýerde riske koyup, o yerde caylar vurdurýarlar, o yerde bombardirovka edip otyr. Ve şu yerde käbirlerine gün uruşak, uruşak diýerler. Şu yerde. Uruşda görüşdürýärler. Ine Türkmeniň daşary ýurtdaky ýagdaýy, ine şuny Gurbanyň bilen ýagdaýynda derrew nota bermeli. Näçe Rossiýa bizim watandaşlarymyzy, migrantlarymyzy ine şu ýere eltýär. Olar Hersona gidecek diýip Rossiýa giden olar. Olar gidenne Moskva, Saratov, Sverdlovsk, Yekaterinburg, Sankt-Peterburg ýaly şäherlere gidýärler. Egerde başda şulary Hersona uruşak diýen bolsalar, olar gelmezdi Rossiýa. Ine şu ýaly şonuň haklary Rossiýada bozulýar. Hani arkada, hani milli lider, hani Serdar Berdimuhammedow. Şunu ine ofitsialny material şul. Hani Daşary işler ministrleri Raşid Meredov, hani Türkmenistan döwleti, Türkmenistan hökümeti näçe bizim migrantlarymyzy mecbur ýagdaýynda şu ýaly apasny участоклary goýup, ýere goýup, şu ýerde jaý urdup, şu ýerde riske goýýarlar. Gördüňizmi o studentler? Bu ýani gitmejek bolup uruşdurlar, zat etdiler, olar gawap. Türkmenistan hökümeti ne şolara reaksiýa berdi? Ne gollady? Ne de Gurbanyň Berdimuhammedow, ne de Serdar Berdimuhammedow, ne de Türkmenistan telewiziýasyna aýdyldy. Bulary siýasatçylar da, bular kim? Serdar we Gurbanyň Berdimuhammedow. Atabaýewa allygyna çykyş edýär, allygyna ýa-ni Türkmenistany ötürjek bolup aýlanyp ýör allygyna. Näçe Türkmenistany ötürjek bolsaň şu ýaly bizim watandaşlarymyz agyr ýagdaýda aýdan okda çöden okşany. Etmez onu. Bu halk üçin ne? Bular bir çüýrük tohum, ýurdu basyp alan çüýrük tohum. Bunun esas maksady kartinka görkezmek ve arkasynda diňe ýarmak ýurdu, baýamak. Bular milliarderler. Ine oligark diýilýär. Hökümete girip, hökümetiň pulunu oglayan adamlar. Gurbanyň prezidentden oligark. Türkmenistanyň ýeketek oligarky Gurbanyň häzir ikinji oğul oligarkyny ýetişdirýär. Häzir gyýyz oligarkyny ýetişdirýär. Bu oligarklar. Oligark näme diýdi? Baýa adam hökümetiň instrumentlerini, hökümetiň pullaryny, hökümetiň büdjetini ulanyp talamançylyk edip baýak gidýän adam. Diňe korrupsiýanyň üstünde oligark diýilýär. Biznesmen hem de oligark. Hökümetde bular wezipede işläp, bular aňyrda durýok, aňyr dur diýen ýok. Hökümet işläp ofitsial ogurlaýarlar. Özem şunu hiç kim işlat diýmedi ýaly, ol itlerini, MHM terroristlerini, polis zombilaryna barın bizi goraň diýip ýa-ni bular kowýarlar. Bunun itler ýaly halky talap ýörler. Ünsüreň
Şo itlerden basýarlar soň. Gurban bilen Serdar Berdimuhamedow. Başarmadın, sen eýtdiň bakan tapyp basyp goýberýär. İtden ýolbaşçylaryna ministrlerine basýar. Bular hatda ministrlerini hasap eden oga den gören ok özünden pes görýär. Ýanyna durmalylar, gözlerine seyretmeliler. O aňarda üýşüp el çapyşyp şeýdip durmaly. Kim olar? Iň gülküçlü adam edenmi? Gülküçlü Gurban bilen Serdar hükümetten gorkýarlar ikisem. Hükümeden bulardan gorkýar. Bular polis emhemeden gorkýarlar, adalyşyk bolaýmasyn. Polis emhemeler şulardan gorkýar. Gara bizi gorkaklar ýanky dolandyrýar. Biz halkam gorkýar. 3 tane ýanky obyekt gorkýar. Gurbanlan gorkýar, Serdar kisi tohum bilen ýanky Türkmenistan hökümeti gorkýar, halkam gorkýar. Biz gorkak döwlet. Ine halk häzir ýuwaş-ýuwaşdan gorkudan çykyp otyr. Halk öz hakyny eýap başlady, alyp başlady, eýlap başlady. Häzir halk galsa şu gorkaklar biz alýas emesni. Polis bolsun, emheme bolsun, Gurban bolsun, Serdar bolsun alýas. Inanyň, olar ýaly polis, olar ýaly gahrman emheme ýokdur. Halk galaýsa bu tordy. Gelin indiki video seyredelim. Vatandaşlar, men size ýalnızca ortaları okudum. Ortalarda bolup geçen Türkmenistanyň grajdanlarynyň haklaryny nähili bozulýany okudum. Indiki video seyredelim. Muny men size okudum ýanky salladyň nime Lewatda nähili biziň halkymyzy gurýarlar. Ünsörüň şu video ünsörüň ine biziň halkymyz nähili ýaşaýar. Ine Murad ege, egeler, apalar, meniň ýagdaýym ine şundak. Ine ahwalym. Murad ege, size görkezinde dadatdym. Ine Haldyny görýärmi? Hiç zat ýok. O adamlar aç. Biz aýdyp ýörüz. Pullary ýeten ok, iş ýok. Günlerini doğrudan görýärler. Bular arkadak şäher gurýar. Milyard euro, 8,5 milyard täze. Arkadak şäheriň ikinji etaby. Niýeden alýar bular? Bizim pullarymyz şol. Inanyň. Gurbalyň puly ýok. Hökümete gelende mu iksan balagy ýokdy. Inanyň. Men bilýärmi taryhyny. Yallaklap, omuňa yallaklap, hemmeni kazollap, ýeginleşen kazollap ýörän adam. dilimde bulandan aşağıda ine. Şundak ýagdaý. Öýlerini görýärmi? Polum ýok. Ýagny beton. Daşa çıktım, Berozakhanam, eyvan dilersler ine yaşıl alınan invalidlik kalyaska ine şu yaşılın kalyaskası. Yaşıllara mazır gorkazcak size. Ine şol ýere hal taşlandyr. Ine bir komutda pol bar eken. Ünsörüň. Bire yatir, bire mana otur. Ne yaşılan ýagdaý şundak. Ine şu kadrlary görüp hakyky milli lider bolan bolsa oturup ağlardy. Namusly bolan bolsa. Ya Türkmenistan prezidenti bolsa oturup ağlap gün samolyota giderdi şu ýere. Tapyň menen şu ýerde. Bizde o realizat ýok. Biz ular saýlamdyk. Bular etçegini edip ýör. Häzir gyýdy gelip ýör. Bir topor şaýsepleri berip özüni ýanky Fatama der ýaly Gurbalyň gylygy ýaly et başlady. Gurbandan beter bolsun. Bütün dünýäni ağlap, mehrilce ağlap, etçeg içinde Türkmenistan talak eder. Eger ular ýaly ine täze kandidat geldi da gyýdy. Ular ýaly awraýly, ular ýaly adalatly bolsa, ylgasy näsin kömek şular ýaly. Olar barsyn. Aýlanyň şu ýerde. Fondy bar. Fondyň pulu bar. Şu fondu hemme görgül molimler, zabuşlar, wraçlar, hökümetli işlerini pul geçirýär şo mezbur ýagdaýda. Pulu bar. Bir fondyň ýanky öz kakatynyň fondyň ornmasary vice-prezidenti. Gitsin tapsyn şu ýöre. Bize ruhsat beren oklar giýmene, biz gün barar şolar kömek ederdik.
Ine bizim tapawudymyz näme? Inlik gelenim şuraya bor, edip bor. Yalan aýtmaň. Opozisiýa, demokratik opozisiýa din adam haklary üçin görüşýär. Şuraya zat bolsa ýaty bilmez. Giýje uny işler bolan şoly çykarar agryýadan. Maşennikler, korrupsionerler, gurbanlylar ine şey diýär. Ha öle efen gapdaryna ölüp ýatar, depik geçer. Aýryň muny bäderni. Ýanky marawaranna çağjyklary eltenine bir çağjyň ýüzüne bir nime bar eken, şeýle bir çyzy bar eken. Maňa uwdan çağa geçen aýryň muny. Bu ýüze bolan näli? Kuýa. O sen halkyň ol. Bu ýykylypdyr da ýaşlygynda bir çyzy bar eken, ýüzüne bir bellik bar eken. Sen halkyň ol. Näme bolsa sen şonu gollamaly. Şo sebäpli sen halky talap pullaryny oglap ýördiň. Şo barlygy. Şolar sana ruhsat berligi, berenim üçin sen Türkmen halkyny talap ýördiň. Ine şuraya alyp. Şoku video, mena şuraya video görsem ýatbylemoksyň. Mena bilemok siz nähili? Ya oraya alyp 25 ýyl boldy oraya zat göremok. 20 ýyldan beri göremok men oraya zat. Afrikada wagt gelýär. Nimede wagt gelýär? Marokko diýdi, o taraplar wagt gelýär. Oraya zat ýok. Şuraya bolaýsa halk derre uyuşup kömek edip ýanky çykarýar. Oraya bir garyplyk ýok. Oglaryna wagt gördüm. Marokko. Ýöri togowasyna gidip bir şular näle ýaşaýdy. Şuraya ýaşany o. Indik video serdeliň watandaşlar ünsürin häzir ine festival gidip dur nimede Fransada Merkezi Aziýanyň festivali ine şo ýerde de ýanky şol festival Fransada 18-nji edition ýa-da 18-nji gelek ine şol Orta Aziýanyň boyunça festival şu ýerde ýanky Orta Aziýada Aziýanyň ünleri ine Vietnamyň ýa-da Hytaýyň ýa-da Merkezi Aziýanyň ýanky döwletleriň adamlary gidip öz ýanky döwleti boýunça beýan edilýär, zatlar öküdilýär, zat edilýär. Ine türkmen delegasiýasy elbetde şular konsullugy ýakyn delegasiýa şular hökümet tarapyndan uğradylan elbetde sebäbi zat diýiljek. Men bular günakarlarmy, bular töweleme etjek zat edipdirler ýöne bular ýanky hökümete hyzmat etjek bolup, şoň avantaj aljak bolup, şoň hyzmatyna ine gelip men şäherime, men Toulouse'da oturýan, men şäherimde de gelip nahar bişirip nime dipdirler, reklam edipdirler. Men yetişmedim. Bolmasa barıp şöyle barýadym men. Böyle yanlış tutmanda olamıyor. Yani yüzde şular işi girmez. Daha bilen oklar, tanıyan oklar. Böyle yanlış. Berekallah. Görüňde onlar da sürtmäň näme diýäni bile. Dostlarymyz, oğullarymyz hemmesini Türkmen palawy şeýle uýarlar. Hemen şunu ýüzüne öküdinmi? Şeýle tuwalama Türkmenin beýikdir. Janyňy Şunu derdim. Şul oglan Fransuzça gowulýar. Mesela men Fransuzça öwrenmek üçin 20 ýaşadym Fransada ve Fransaň ýanky Miray diýen bir dil nimetini oturdum da, dil bölümini oturdum. Şo ýerde men Fransuz muallimi bolup işläp bilýär, men lisenziýam. Men şul we şul ýanky dilim şul derejesine ýetmek üçin günni işleyen ýanky bir topar häkimlikler bilen, bir topar guramalar bilen, bir topar döwletiň ýanky nimeler bilen işleyen giýje günni ýanky işgärlerim bilen, bir topar guramalar bilen işläp günni praktik edip men derejem ine şol oglan ýaly. Ýöneköy türkmen şu ýaly derejeli fransuzça uýlap bilmez. Men size aýdaýyn. Hökümetde işleyen, hökümetiň ýanky pasolstwasynda ýa bir ýerine işleyen bizim neme halkymyzda bu ýaly zihni adam ýok sebäbi birjiden Fransa türkmenler inni gelip başlady. Öň ýokdular. Inni gelenler hem görýän görgürler intek dile çeperde. Öwrenýärler da diýer, olar ýar çeperde. Olar ýyllar gerek. Ya adaptasiýa gerek. Ýanky dile ol fransuz dili gürlemäň fat ýöne grammatikada gatkyňdyr. Belki dillerden sebäbi fransuz diline diýir dil diýilýär, jany dil. Günne ösýär, günne dil ulurkyp otyr. Günne täsirler, ýani dile girkidil otyr, günne ösýär, günne diskussiýalar bolýar. Ösen diller durano. Mesela şu türkmen dili ýaly, biz ýitip barýar dilimizi, frans dili bolsa östürýär dilini. Ne üçinmiş mu? Şol ýani hökümeti işleyen adamyň biri bolmaly, sebäbi
Diňe reklam edýär, döwlet reklam edýär. Elbetde däl, gowy. Men bilen garşy däl. Ýöne hökümeti reklam etmeli, döwleti reklam etmeli, halky reklam etmeli. Sebäbi hökümet häzir band formirawany, band topar, döwleti basbalan topar. Egerde sen hökümeti serdary gurbalyny reklam etseň, sen band topary reklam edýän. Ýöne haçan sen döwleti ýa-da halky reklam etseň, sen hakyky ölmeýän umumy hemişelik Türkmenistan reklam edýän. Ine tapawul. Sağ olun. Berekella diýjek, ýöne nimäni reklama etmeliler. Indiki video seyredeliň. Men öňüm aýdýardym, ýallaklaryň sany köpelýär Türkmenistanda. Ine ýene bir ýallak, öň bir ady bilen adam, öň bir at gazanan halkyň içinde inni ýallak bolan Akış Taparow. Gelin seyredin. Şuň ýanky hökümeti gurbalyň çykyş edýär ka wagt. İkisi ýanky gelip konsert berýärler. İkisi nime dip taýyp gurbalyň bir zat diýse, ýallaklap ylgap gidýär şu adam. Öň bir derejeli, bir fiýla hormaty bar bolan bir bagşydy. Hökümete ýakynlaşmadyk. Inni şulum hökümete ýykyldy, şulum arkada şöhrat diýip byryk başlady, arkada aýdymlar aýdýar. Bir bandit toparyň başlygyna, ýolbaşyna aýdymlar aýdýar. Ýallyk bolmanda. Aydımları aydiyarlardı. Şonu yadan jurnalistlara. Senin başından eşitdim şu näme diýär. Şu internette ýazypdyrlar, oğurluk aydımları aydiyarlardı. Şonu yadan jurnalistlara. Inni kaykalaman şonu hiç kaçan. Näme üçin beýdiýän? Türkmen sana ýakaja aydym oğurlayan ýok. Şu gurun aýtalýanyň soň sapar bolsun. Ena men özdürgen aydımlarymyň bir tefelen ýerine ýetip berer, borşuna bolar. Mingdes. İkisi barda. İkisi barda. Barda. Bir de onu Oğurlady şulaýdymy? Akış Taparow. Şöyle tasdikle ikisem bir zat diýär. hesabı Birinci çıkardı. men çıkardım. Down in the forest, near a village, lived a man called Nick the Chopper. Yankı Workölden aýdym, bir halkyň aýdymy. Öňden märi 53 60 şo ýyllarda aýdyran aýdym. Bu bolsa современный diýeti 90-ny, 92-de, 85-de, 87-de aýdan aýdymlaryň biri. Men öldüm, bir aydımı, bir aydım sonra 10 tanrısını deneyen de. Käme? Ine ýallaklar şeýle sebäbi İnternette şulara garşy şuň kununa güreşýän ýok. Şulara garşy hiç kim çykyşamadan ýok. Şulara garşy aýdan ýok. O sen ýallak näme edip ýördiň? O näme kim alajak bolýan diýip bunyň barmak basyp ýüzlerine aýdýan ýok. Türkmenistan senzura, Türkmenistanda kontrol edilýär. Şoýa ýallaklar aýdym ogurlap, onu açyk pirdiýelke edip, arkadaga bagyşlap aýdyp ýörler. Arkada öýül şey diýär. Öýül beýleki adamyň aýdymlaryny aýdyp. O hindini sağını ogurlap aýdyp ýör. Ya goşky ýazan ok, goşky öz aýdym diýip getipýär. Goşgam ýazan ok, nemedem ýazan ok, ogurluklar aýdýar. Türkmenistanda kanun ýok. Авторский право diýilýän zat ýok. Eger авторский право işleýän bolsa, onu şunu ştraf edip pulunu alardylar şu adama. Ya da mümkin pul berip bilmese türme goýardylar. Ine Akış Taparow. Hemme aýdymlary, absolutne hemme öňden bäri aýdyp gelýän aýdymlar, ortalaryň halk aýdymlary. Hemme aýdymlary. Ay bolýa halk hiçtat diýen nokta dedin, inni ýallaklap, arkadagy diýip aýdyp başlady, inni hemme zatlar ýanky ýüllerini ugup başladylar. Indikatordyň şuňa da bir terdim. Şolum bir ýallaklaryň biri. Bir minut.
Bizdiňe gurban nimede şu yallaklara garşan görüşmeli Ýa-ni eken. bäsleşik diýende gepleşikleri de aýdymçylary çagyrýarlar öz Ya bir ýanky men size görkezeyim. Rehin bäsleşik diýende gepleşikleri de aýdymçylary çagyrýarlar özleri hemmet ullakan aýdym. Ha sen plan aýdyň ogurluk ol bir aýyp gelişikdir. Gaty gelişikdir. Tamam. Gerçi de olur gaydi yani. Olur gaydi. Aýdymça sen ogurluk aýdýan diýmek. Külli bu nedir? Indi dermeýler men düdelerim, aýdymçylaryň kemşiklerini ýüzlerini aýtlarym. Ogurluk diýilende ýanky ol taby täzeden işlenýär. Sözü türkmençe ýazylýar, ol eýan ogurluk bolmaýar. Bir aýdymy alyp, şoň saadam sözüm menki diýsem, ogurluk bolýar. Olan başga birinin korsa. Öz aýdymlamyň köpsi öz ýalan aýdymlam. Isleseňiz dinledip biler. Kukurumdan tanırıp elim yanglanırmaydı. Elimi tut gelip bay verme icatım. Esidi defini duyayım aşkını. Edin sahyan frio kamaro kuşam. Sedin sahke kakuk memrazu pandar. Mene ogry. Mene ogry. Menki diýär. Gördüňmi? Ýalnızca türkmen aýtdy, ondan ýygynyň beýleki ýanky mirawo hitlaryň, ýani dünýä hitlaryň aýdan adam, şu hakyky hiti aýdan adam aýtdy. Iki sanada miňdeşler. Elimi tut gelip yalnızını ay. Edin sahke Ine ýalnızca türkmen aýtdy, inni mirawo hitler aýdýar. edin sahke kışbir kamen bay. Aýdymçy ogurluk aýdymlary aýdýan üçin günäkar däl. Näme diýdik morlugy? Ýanky awtorski prawa diýende adlaňyz ol operny aýdymçylara deýişli ýanky vokalist aýtmaly. Ayda yalnızım ağla. Ayda mısın söyle beni. Vay vay sabah yugamena. Vay vay perduyum bodena. Şu videony oňuran adamlara men berekella diýjek. Sebäbi şulum ogurlukda gurbaly terdarýaly ogurlap pullarymyzy ogurlasa, şul aýdymçylaryň ogurluk birin ýa oturup giýje güni ýadyp öz ýüreginden çykaran saadyny heňni ogurlaýarlar. We ogurluk diýene diýerler. Sen biriniň juwutyna girdiň bolýar. Puluny alyp, men ogurlamam, men elimde pul var. Ol beýle däl, sebäbi o bir adam giýje güni ýatman, işläp şoň öndürün önümi aýdym bolýar. Ol öndürün önümi awtorski, ol bir erteki güni hit edip çykaryp pul gazanýar şonuň. Şu hidi eger bir radio stansiýa ýa bir telewizion aýlasa ýa bir ýerde ofisialny aýlansa, şo ýerden şolar pul tölemeli şu hidi aýlanyň üçin. Ine şoňa awtorska prawa diýilýär. Türkmenistanda ne kanun var, ne awtorska prawa var. Bizim döwletimizi gurşap alan arkada diýen bir arkada serdar diýen kezzaplar kanun bolup özler giýje maşençilik edýärler. Bizim hökümete gelýän dolar gidip gara wagtda çalyşyp ýörler. Bular maşençilik giýje güni edýärler. Pul ogurlap, guruluş kurup ýanky bize gereklilerle ulu obyektleri kurup ýanky pul ogurlaýarlar. Şunuň daş töwerini ýallaklap, aýdyp şular nime diýenem, ogurlar akşdan başlap. Men şonu düşünürjek bolýan, utanany oklarym ogurlar. Halkam bulara pul berip toýlar çagyrýar, görgül başga bakşy bolmasyny etmeli. Men size bir zat edelim. Biz istesek, istendik wagt prezident çalyşyp bilýär. İstedik wagt şu diktator sistemany çalyşyp bilýär. İstedik wagt şu bakşyny çagyrman, pul bermedek öldürüp galýar. Açlygyna. Ya o garamaýyk bolup işler bedýärli. Biz edýär şonu, halk bolup. Şoň üçin men size her wagt aýdýan. Ine molimler ýüllenýän. Molimler, medikler size ýüllenýän. Siz näme diýsem, bir gullary berilýän pullanyň az işle, ýa-ni az alýaňyz. Siz gulçulukda
Oň daşyndan sizin beýniňiz, kelleňiz ýalar. Arkadagy şöhrat, arkadagy neme, ýa-ni çäreleri, okuwçylary ýok ýerden ýöredip, ýok ýerden ýa-ni materialy ýygnap, ýok ýerden okudyp, hiç ýeri ýa-ni ýürüýtürleşdirilen size kömek hökmünde kitaplar kitapçalar ýa-da ýürüýtür bir beýnamalar ýa ýürüýtür bir matbaso bedilýärde materialny nemeler ýok. Şoňa özüňiz enjamlar tap, özüňiz pul berip kabinetleriňizde, mektepleriňiň ýa-ni otoglaryna çelli öz puluňyzy goýup halkdan ýygnap, doğrudan günüňi görýär. Näme etjek onu etmek? Taşlan. Goý özü Gurbany gelip okutsun. Goý ministr, bilim ministri gelip okutsun. Ular orada para alıp ýatyrlar. Siz hem gelip küsün neme diýäňiz? Siz zekinli, bilimli, akıllı. Häzir TikTok'ta gazanıp bolýar. Men ýürüte bir gepleşik eder, näme internetde gazanıp bolýar. Siz gaty zekinli. Siz derrew TikTok'u ýa şoňa meňdeşdaatlar alyp bilýäňiz. Alynda gazanyp oturuň. Diýmedim mene $4-500 aýyna gazanıp bilýäňiz. Oturun öňüňizde. Özüňiziň neme üsüp, edip internetten köp zat öwrünersiňiz. Durmuşyňyz dünýäňiz açylar, ananyň. Näme gerek bir mektep bar, ol zawuç diýen neme diýe, o ýerde bir kançylyk, bu ýerde bir adalatlyk, bir düzgünçilik, hemme zatlar çydap gelmek, nerwiň oýnap näme gerek? Ne şoň üçin iş taşlan. Bu hökümet size sağ bolsun diýen ok, adalatly serden ok. Sizi başarsa ulanyp ýa-ni zynk goýberýär. Näme siz şunu gaýtyrmaly. Egerde polis emherler tutup izolyator aket bizi urgan bolsalar, onu bir näme şonuň aýdan etmeli. Eger kanun bozýan bolsa. Egerde biri kanun bozman, size kanuny etdirýän bolsa, onu boyun elmeli. Egerde biri hak hukuk goýan gurumlar kanun bozup saňa basşylar edýän bolsa, onuň özü birinji kanun bozýar. Egerde akydip seni urýan bolsa, özü birinji bolup kanun bozýar. Demek biz şoňa garşy görüşmeli. Şuraya alam, ministrler, vice-premierler kanun pul ogurlap, sizi bagşlan eşek ýaly ulanyp, gulçuluk hökmünde saklap, size köpük төлýän bolsa, ol kanun bozýar. Sizin almaly aýlyňyz hökümetiň statistikasy boýunça $1 ýeten ok. Ýöne siz almaly aýlyňyz $4-5 minimum aýlyk almaly. Şoňa agly. Şoň üçin näme gerek? Şuryaly gulçulugy ýöne çekip, nerwiň oýnap ölüp gidýän. Ýaşaň, normal ýaşaň. Häzir bir topar mümkinçilikler bar gazanmaly. Gazanyň. Kösenmäň diýjek bolýanlar. Şul zalyma hyzmat etmeň. Oň tolky ýok, hiç wagt düzelmeýär bular. Bular diňe talardyr, biz şuları aýyrmasak hiç ýol ýok. Pikir etmeň, ay indiki gowlaşar, soňky gowlaşar. Gowlaşma. Men size düşünürüm näme gowlaşma. Indiki video seyredelim vatandaşlar. Şunu ýaly bizim halkymyz kösünüp duka. Şu wagtda biz häzir temamyza geleli. Gurbanyň näme diýär, Serdar näme diýär. Ünsürüm. Men şu videony edemde videonun adyna şeýle goýdum. Serdar daşyrdy gidenne Gurbanyň hökümeti ýygnap şolar zaложник alýar. Şolar periwarod edip bizi akademiýetler, bataýmadylar. Gurban bir ýere gitse, Serdar derew ýygnap geçen kişi bolup bir ýere akdyp şolar zaложник saklaýar. Temel şolar 3 bolubam häzir, ýa gyýdy geldi usileniýa, 3 bolubam döwletde çalışmalary saklap bilen oklar. Şu kunna çalışmalar Türkmenistan gapysyna geldi. Gapyny açyp içine girýär häzir. Şolar saklap bilmeýär döwleti. Ananyň. Ine ünsürüm Serdar Berdimuhammedow ýa-ni bir Serdar Berdimuhammedow ine Ýaponiýaga gidýär. Näme çykyp diýenden men häzir düşünürüm. Hormatly prezidentime Ýaponiýa ugramak üçin Muňa el çapyşyp dur, maskaraçylyk. Baýatymyň halkara howa mendirligi, howa mendirilen hormatly prezidentime de ýurdumyň resmi adamlar uratdylar. Aşgabatdan ugralan döwlet daşlarymyň uçary bir näçe sagatdan soňra Ýaponiýanyň Osaka şäheriniň Kansai halkara howa mendirligi gelip boldy. Bu ýerde hormatly prezidentime mehir garşanly.
Yaponiya saparynyň çäklerine döwlet başlanmaly Osaka şäherine geçirilen Expo 2025 bütün dünya terbiýetinde Türkmenistanyň milli günem münasibetli dawarly çäherlere gatnaşar. Şeýle Videony goýmadyň. Prezidentimiz Yaponiya uğramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendiline geldi. Ýerbilen hormatly prezidentimiz Yaponiya uğramak üçin paýtagtymyň halkara howa mendiline geldi. Howa mendilinden hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň resmi adamlary uratdylar. Aşgabatdan uğralan döwlet başlanmalyň uçary bir näçe sagatdan soňra Yaponiýanyň Osaka şäheriniň Kansai halkara howa mendiline gelip geldi. Bu ýerde hormatly prezidentimiz mehri garşylandy. Yaponiya saparynyň çäklerine döwlet başlanmaly Osaka şäherine geçirilen Expo 2025 bütün dünya terbiýetinde Türkmenistanyň milli günem münasibetli dawarly çäherlere gatnaşar. Şeýlegem ýokary derejedäki iki taraplaryň we işur duşlar geçirer. Hormatly prezidentimiň Yaponiya sapary dowam edýär. Ine ünferin hormatly vatandaşlar, men size düşünürem, näçe Yaponiýa gitdi Serdar Berdimuhammedow. Üstünden bütün kabinet ministri bolýar. Ataly oğlun üstünden. Inni ataly oğul gyýyzy diýmeli. Bular üçünni. Serdin. Ýadyňyzda bolsa Trump Yaponiýa we bütün dünya taks goýdy. Ýani täze sistema çykaryp hemmere taks goýdy. Yaponiýa bir näçe trillion Amerikan cenni bumagy diýilýär, Amerikan kagylaryny, ýani belli bir gymmat kagylaryny satyn aldy. Bir näçe trillion. Çykyş edemäýär. Bağışlan, biz sizin döwletiňizde investisiýa etdik bir näçe trillionu sizin ýani döwletiňiziň kagylaryny satyn aldyk, ofisial kagylaryny. Investisiýa näçe bize siz ýani bular taks goýýaňyz diýip. Biz sizi öňüm investisiýa edip ýörtip ýani ýüllerini. Ataly oğul gyýyzy şunu eşitip derrew Serdar sen dama git Yaponiýa kardal. Şular bay milliarder trilyonu wa kardal diýip şunu ýiberýär. Bulum o kostyumyny giyip Türkmenistan bankrot pul ýok. Malaziýadan, Katardan, Hytaýdan, Orsetden, Türkiýeden, Eýrandan şu alyp bolýan ýerden bir ýerde argatlaşyk baga bolsa pul aldy. Pul aldylar. Bular ýani gedaýlar ýaly hemmeler bergili. Inni ataly oğul gyýdy. Inni ýürüýte oğluny şöýra komandirovka ýiber, her zadet pul getir. Bulum gidip ýani şo ýerde ay men prezident zat diýip ýani şöýra pul torumany diýär. Sebäbi o ýerde birinjiden Yaponiýa Türkmenistanda zawod kurdy, oň enjamlaryna pul ýok. Şonu haýyş etmeli, enjamlaryna ýani pul gurat we döwleti pul berip arkadaş şäherini gurýarmyş. Kakady. Ne şunu gitdi. Sen halkyň ýagdaýy, ýani biziň görkezýän oğluň ýagdaýy, o ýerde ýaşaýan halka kömek, o zatlar killelerine de ýok. Men şoň üçin ýani biz bular aýyrmasak, biz hiç wagt bu ýaşamak. Bular diňe öldürni alady diýe Türkmenistan döwletini bağışlan ment diýen mentler meni bağışlan. Ment ýa polis diýip bolmak siz adam da. Mentleri, hem terroristleri ulanyp diňe öz haýyryna ýani pul ogurlamak üçin ulanýan 2 tane, 3 tane menteni ataly oğul gyýdy. Häzir Türkmenistanyň şol atdyr edýärler. Ine näçe şu ataly oğul gyýdy Serdar Berdimuhammedow Yaponiýa uratdylar. Bütün kabinet minister gülüp çağırıp ýatyr. Şonuň üstünden ataly oğul gyýdyň üstünden. Bular Türkmenistanyň gedaý etdiler. Häzirim ýani elini sonra eli görkezip bütün dünýäni aýlanyp ýörler. Niden pul alyp bolýar diýip. Gazagstandan sorak gördü, Özbekistandan sorak gördü, utanman, Gurbanly gidip sorak gördü. Ine Serdaryň esasy giden ýeri we näçe gitdi, men size düşünürdim. Indi şo wagtda ikinji esasy zalim Türkmenistan şugyny getiren Niýazow öldürüp, basyp alyp, şoň kreslosyny alyp, falsifikasiýa edip, utup, onsoň oğluny bütün Türkmenistan allap ýadadym diýip, onsoň oğluny getirip, oğluny kreslany şol oğul Niýazow öldürüp gelen gorak gelen kreslany oğluna berip, soňam bolsa ol halk alyp başlady bunu 2 bolup oňurt bilmän Usileniýa inni gyýdynam çağırıp ataly oğul gyýdy. Ýani atasy näme işleýär? Gelin serdelim. Özüne arkada diýip ýani klişka goýan bütün dünyada Türkmenistan maskara edip duran giýije uny
dine kepçek gören adam näme işleýär? Men zaýda näme işleýär? Şu adam ine bize maglumatlar geldi. 3 tane gıyrak edip ýany bilen. Öýlen o gıylary ýa-ni Mizravdaky işleýän adamlar, ýolbaşçylar şunu tap berýär. Şol 3 tane gıyrak edip Balkanna ýygnak gidýän kişi bolup kepçek many gidýär. Öýlen hemme hökümeti öz bilen alyp gidýär. Näçip? Bular o perivarot edämedin, şöyle zaloji taklanyp, şöyle kepeden dip gidýär. Ünçüň şu adam hökümetten gorkýar. Şular serdar ýok. Intek gıydym ýaş. Birdat edämesinler diýip perivarot edämesinler. Zaloji alyp gidýär öz bilen hökümeti we ýandan 3 tane gıydak gidýär. Kepçek many. Ne şul mesajy men ýürüýte oğul gerek gelnejä. Ýagny şun aýaly bolan oğul gerek gelnejä diýen. Şun oğul bolan Serdar Berdimuhammedow diýen. Şun gıydy bolan oğul Jahan Atabayew diýen. Başga gıydy Mähri gıydyny diýen. Şun aktyklaryna, çoğulklaryna hemmetini aýdýan. Sizin ata diýeniňiz kezzap, bihep kezzap 18-19 ýaşly gıylar alyp kep çekip ýör. Utanman. Onam gillen oğun. Uğuruk gelnece. Namysın bolan bolsa, sen taşlarsın şu kezzaby. Hakyk akıllı gelin bolan bolsa taşlap giderdin. Namysın bolan bolsa. Ne şu kezzap 3 tane gıyrak edip ve Türkmen hökümeti zaloji hökmüne edip Balkanna hezir edip ýör. Türklerin milli lideri, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň başlygy Gahrman Arkadagymyz, Türkmenistan'ın halk maslahatynyň diwanynyň paýtatynyň halkara howamendirine geldi we bir ýerden Balkan vilayatyna iş saparlygyny ugrady. Aşgabat şäheriniň ugralan Gahrman Arkadagymyň çöri biraz wagtdan Türkmen şäheriniň halkara howamendirine gelip geldi. Bir ýerde Gahrman Arkadagymyz mehirli garşylandy. Soňra Gahrman Arkadagymyz bir ýerden abada milli tiýagatçylyk bolagyny tarap ugrady. Mesela Ýanjy gitmäkä aeroportda hökümet ýygnady. Men gidip oturyn sizden baryň diýär. Ekologiýa taýdan arasy Türkmen kenaryna dünýä derejeli din jarşy we şypahany toplamy emele geldi. Günden Gahrman Arkadagymyň ýeliklerini tagallasyndan bir ýat bolan tiýagatçylyk bolagyny din jarşy we şypahany ulgurma degişli döwrat bilimleriň giden toplamy halkymyzda hyzmatlaryň ýokary derejesinde dürleýär. Gahrman Arkadagymyz abada sport toplamyna gelip Ýurdumyň ministrler kabinetiniň başlygynyň käbir orunmatarlarynyň, harby we hukuk goraýjylarynyň bir näçe ýol başlarynyň diýişli dilimlerde ýerine ýetirýän işler baradaky maglumatlarly tanşdy. Görüňmi? Hökümetiň vice-premierleriň we hukuk goraýjylaryň gurumyň ýol başlarynyň alan täze maglumatlary, ýa-ni şolary tanışdy diýär şo ýerde. Ünferin. Şolarda alınıp bolýan işleriň takyp bilen ine Raşid Meredow ýa-ni bul aýal masalalary mejlisin men pikirimçe ine bulan ýüller öwrenok kimdigini ýöne ýa-ni hak hukuk goraýan gurumyň ýol başlary we ýa-ni goşunlar. Hökmen şolary saklaýar, näçip täşür periwarot edip bilýär. Türkmenistany. Bildinami esasyna ýerine getirilmeligi we olaryň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmeligini belläp Gahrman Arkadagymyz bir ýolda Ünferin. Ne şu adam şeýleň gözüçi diýen dilimlerine amala aýryr orunmatarlarynyň, harby we hukuk goraýjylarynyň bir näçe ýol başlarynyň diýişli dilimlerde ýerine ýetirýän işler baradaky maglumatlarly tanşdy. Eýerlerde alınıp bolýan işleriň takyp edilen bildinami esasyna şu adam ne şu adamlardan gorkýar. Şu adamlardan gorkýar. Şu adamlar ýanky adamdan gorkýar. Şu adamlar we ýanky adam halkdan gorkýar. Halk hem şulardan gorkýar. Bir gülkünç tatmy. Ýolaryň häzirki zaman taraplaryna laýyk gelmeligini belläp Ýagny öňe milli lider diýen, öňe arkada Kliçkaly, Gurban Berdimuhammedow hökümetden gorkýar. Periwarot edämesinler şular diýip. Hökümet Gurbanlydan gorkýar. Halk bolsa hem Gurbanlydan gorkýar, hem hökümetden gorkýar. bir ýol başlaýanyň gözüçi diýen Bular ýazyp dur. Yani şul adam bir zat diýse bular ýazyp dur. Näçip? Bäerde ýa-ni MHM polisler şulardan talap edýär we prezidentiň ahranasy. Gözüne seretmeliler. Her wagt ýazyp durmaly, kelleňi aşaktarmaly. Niday bok sen ýa-ni seredäýsen. dilimlerine
amala aşylayan taslamalaryň gidişini we Ünsürüm. Ondan men size soru berdim ya. Hormatly iýleşler, şu videony seyredýän adamlar. Şu adam kim? Gurban Berdimuhammed. Eger muň ýüzüne seyredip bolmaýan bolsa, onu soru berip bolmaýan bolsa, onu dinläp, gözüň aldyrman, kelleň aldyrman, ýat durmaly bolsa. Ýadyňyza düşenokmy? Öň paçalyk bolan wagty, ýani paça geldi hemmeler bökülüp, ýykylyp, ýani bükülüp, gözüne seyretmän, kim gözüne seyretse şonu öldürmeli. Ýa paçanyň ýalňyşyny görüp bilýär. Ine şu zatlar, feodal zatlar, häzir Türkmenistanda. Gülkünç dämi? Ine şunun üstünde de Asuda atman, Parhad atman mı? Bilýärmi? Täzirikden. Gurbalyň üstünde de Asuda atman, Parhad atman var. Ýanky men videoň başyny ökürdüm. Şol polis uçastygyna bölümine vurup duran oglunyň ýokarsynda Parhad atman var. Şu Parhad atman diýilýän zadyň içinde biz edilip durýar. Günne şu rejimiň günne edýän hereketi boýunça bir aýda 150 adam ölýär. Günne 5-6 adam ölýär. Şul zalimlaryň hereketiň esasyna rak bolup ölýän ýerine edip, ýa daşöwrde gitmeli bolýar, o ýerde ýagny düýeş açyp pul ýetmän, eşik alyp bilmän, risk alyp işlemeli bolýar, stroýkada ýykylyp ölýär, ýa-da mektepde, ýa institutda geýmän zady bolman, gapyny özüni asmaly bolýar. Gara şu ýaly adamlar ürküp otýar. Biz beýle bolmaly, biz gülýär Türkmenistanda ýaşamaly. Ulu ýaly Asuda asmany bolsa, Parahat bolsa, ulu ýaly gowy bolsa, daşöwrde 45% adam işlemeler. Türkmenistany polislerden, MHM'den bizar bolup, hak hukuky bozýan guramalardan bizar bolup, terk edip gidýän adamlar bolmaly. Hakykatdan. Ulu ýaly gülýär bolsa, näçe gidýärler? Ine Gurbalyň edişi. Şöyle şunlar zalojny var ya ve 3 tane gyz ýürüte getirdi ya. Şolar bilen keyip edýär şöyle. Haýty, söýlegem gahryman arkadagyma hadaryň kenaryna halkary derejeli giňmeçili maslahatlaryň geçirjekdigini nazar almak bilen degişli tertip düzgünüň bir zaýdy. Näçe şuň diýen zatlaryny biz hiç wagt eşitmedik. Bilýärmi? Hiç wagt eşitmeýänler. Hiç wagt görkezýänler, diktorlar ýa-ni şuň näme gurýar? Ine geldi maşinni. Salam aleykum. Ýaňy duşdy. Ine salam aleykum. Ine men geldim maşinni. Mysal üçin ýa sen gel ýa o gelsin. Salam aleykum. Gomýadarlar. Boldy. Näme gurýar berde? Näçe bize görkezýän oklar? Ýa gurýan da aday diýilmi? Ejeňi plan edin, badyňy plan edin. Beýtdiňiz, eýtdiňiz diýip gyýr. Ol pikir etmeň halkyň ýanky problematyny gorap bular söýýär. Ýok. Özüniň keyplerini, özüniň ýanky edýän obýektleri, şoýdan oglaýan pullaryň ýoly nimesi dogry giden ok. Mesela Balkanda bolup geçen aday diýin. Bir owada nazar çüýürüp Balkanyň bir etrafynda suw bekleýär. Adamlar suw barmady ýaly. Özüne ulanýar şo suw. Hekim bar, ana aýyrdy atdyse, olam göni Gurbanyň aýdy. Gurbanyň jaň edýär şo hekime. Näme işin bilen bolamak diýip. O şoň iş şol. Bir kançylyk bolsa şoň işi, şonu etmeli. Ýani hekim adamlara kömek etmeli, hyzmat etmeli, şoň haklaryny, şoň ýanky hukuklaryny goramaly. Näme başga eder işin ýokmy diýär. İşin bilen bolana ýöre. Ünsür. Öňe milli lider diýen arkada. Şu neçelli. Şuryaly, ine şuryaly görkezýän çykyp öz eginleşleri bilen näme diýäni eşitip gördüňizmi? Ýok. Ol ýygnak geçende bir 10 minut, 5 minut gurlya, ol ýag tutan zadyny aýdýar, soň birden sorasa, ýaňy ýaşy şunu diýdiňiz, şu näme etmeli? Ay bar ýok bolsa men ýamdan çykaldym diýär. Ine şuňa ne şuryaly tip adama Gurban Berdimuhammed diýilýär. Kezzap, zalim, Türk öz halkyny faşistýaly genosid edýän, gyýlar zorlap ýören, muň maşgalaty her bir ýa vilayatda bir maşgalaty bar. O ýerde de bir näçe çağlar bar. Türkmenistan munisipalny sady boldy. Bir topar ýa çağçyklar bilen. Oğullara gelinece diýilýän aýal, ahally aýal. Utanmanam şuň bilen efira çykýar. Utanmanam. Şuň ýanyna durmak utanç. Asly şuň ýanyna barmak utanç.
Şun adını tutma utanç. Ne yapacak? Kezzap. Muni panyom türma plaç değiller ama türmede oturmalı adam şu. Yani şuraya ne yapacak gitti? Ne yapacak zaложник aldı hükümeti ve Balkana ne yapacak bir denli ben size gurrun verdim. 3 tane gıydak edip keyipçek ya. Ve Ferdar gelince kriyasatını oğurlaymasınlar, ağdaşık edemesinler deyip yankı hükümeti zaложник edip gidiyor. Bütün hükümet gül yaşıyor. İkisine. Atal oğul gıydılar. Bunun vakti geçti, dolandırıp bilen o. Düşünüyorlar. Yine men hükümete yölleniyor. Raşid Meriyev'den başla. Siz yallak bolup bilersin, korrupsiyoner bolup bilersin, yine bırak bolup bilersin. Sizden korkuyorlar, atalı oğul gıydı. Inanın hükümet sizin elinizde. Peçadınız var, statusunuz var. Üyüşüp şuları siz tutsal etmeli. Hükümetin içinde bir 40 adama var, doğun kardeşi işliyor. Günlük değilden başla. O gıyını verdi, Hıdır var, o nimetini verdi, o Yalim var, on gıyını verdi, eydip kardeşlik edip yatar, 30 adam ile saklıyor Türkmenistan hükümeti. Men her vaqt aydan Türkmenistan yok, büyük Türkmenistan deyip, yankı mülk alıp, daha edip, baydak koydurup, arkanıza baydağı alıp, gezip yürüyorum, ben alamam ödümüzü. Sizin Türkmenistan'ın uğurlarını yok Türkmenistan. Bir de mustanma. Şunlukça Türkmenistan eyyam öz şehrini urupyor, oğlunu getirip koydu, gıyını getirip koydu. İnni Kerim Ahtıgalı. Bir topor gıyıların, çağlarını oğlunu verip, ulan getirip usilini etti Türkmenistan'ı. Türkmenistan heyalar iyini almasak, biz gidirer Türkmenistan'ı. Mesela aylayan. Şunun için Dertçe oğlunlar, Edermen oğlunlar, Edermen vicdanını, namuslu, ayal gıyılar, erkek adamlar öne çıkmalı. Vakti geldi. Biz almalı Türkmenistan'ı. Biz halk bolup dolundurmalı Türkmenistan'ı. Biz halk bolup yol çalışmalı. Bizim yolumuz çatık. Bizim yolumuz doğru yol değil. Bizim yolumuz bir kanunçuluk, bir adaletlik, korrupsiya. Onu dinle men aydamak bütün dünya tasdiklak geliyor. Men efirlarda görkezem şu hatlar. Siz içinde yaşap biliyorsunuz. Sizden biliyorsunuz. Yine bir neçe video görkezeyim, hormatly vatandaşlar. Gelin şuna seyredelim. Yine atalı oğul gıydı diyemde, yine şun gıydı. Gurbanlığın gıydı, hükümete gelip, heyada reklama var ediliyor. Şu gıydı. Ferdara derek boyacak bolyami. Bir gepinne, miydin başlığı Raşid Mereyev türmeye basıp koyacak bolyami. Bir gepinne, yankı, prezident etip koyacak bolyami. Bir gepinne, şunu yönü, yankı Ferdar ayırıp prezident etip koyacak bolyami. Öğden bilen o. Bunun yankı planlar çalışıyor. Şunun için Ferdar aydiyan. Gurbanlığın gıydı neyse yok orgalsa şonça sen gitmeli. Özün seyret. Gurbanlığın gıydı aydiyan. Oğulcahan Atabayeva. Sizem kezzapları girdiniz. Önüm kezzapları bileyim. Halk sizi bağışlamalı. İnanın. Sizinle ne eder halk? Men aytacağım da utanyan. Özünüz bilýäňiz. Açık towy çekinin ayal maşalı olsanız. Ya sizem Gulnavat ýaly 5-6 tane lübowny saklap, ay döwürsüjek bolsaňyz, kakanyň aýdyşýaly Allah yok. Şu ýerde kepçekin soň ölüp gidýän diýär. O realle dünya başgaça. Sizin dünya garaşyňyz ýaly biz beýle seredem yok dünya. Bütün dünya beýle seredem yok. Siz bu torun kezzaplar. Çüýrük tohumyň çüýrükleri. Çüýrük tohumda da bir normal adam badyr o. Çüýrük tohum Türkmenistanyň naritsasiýasyna at boldy. Bolmasa olam bir tohumdur da. Naritsasiýasyna at. Gurbanlyň naritsasiýasyna at boldy. Serdar naritsasiýasyna at boldy. Naritsasiýa diýen söwülýän. Berdimuhamedowla söwüşýän at boldy. Her kimiň ýa aňyna, diline söwmek şolar. Arnalmak. Arkada inni söwüşli at boldy. Milli lider söwüşli at boldy. Şoňu siz eltdiňiz halky. Şoň üçin aç kelleňiz aýlan. Şu zatlar gowrukdan gutormaýar. Men aýdýan, Grazny uruşunyň gapysyna bardyk. Häzir ýa-da demokratik çalışmalar bolar, ýa-da Grazny uruş bolup, onsoň demokratik çalışmalar bolar. Ýöne demokratik çalışmalar %100 bolýar. Türkmenistan çalışmalarının öňünde.
hökümet çalışmaları bolaymaly. Näme men düşündireyim. Bu iqtisadiýa da bagly. Halkadam değil. Bu dünyadaki gediyen özgürlüklere bağlı. Ünsörün TikTok, bir topur sosyal medya, her teyze çıkmadı sosyal medyanın görünüşü. İnformasiya saklap bulunmak. 2 koşmak, 2-4 ýaly sizin ediyen haramlıklaryň işiniz görünüp başlaýar. Siz döwleti başaryp bileňiz ýok, siz dolandyryp bileňiz ýok, sizin zekiýetiniz, ukyplaryňyz ýok, düýünden ýok. Size göre bir näçe Türkmenistanda 100 miňlerçe adamma zekiýetini ukyply şolar döwlet dolandyrmaly. Ine şol sosial medialar şonu okudýar. Onda şundan Trump hemme ýurdy, hemme döwletleri oýandyrdy. Amerika dünýäde ýanky dünya jandarmy, dünýäde adalatly, hakly saklayan döwlet diýip görkezenne şolum ters aýlap başlady. Onu bütün Ýewropa oýanly, Amerika oýanly, Hytaý oýanly, Russiýa oýanly hemme zat çalışyp gidiyor. Inni hemme zatlar tiýdik bilen geçerler. Ul tiýdik bilen. Siz konkurent däl. Şu gün kunna siz ýol boş şökünde konkurent däl. Siz aýla bilen zok döwleti. Siz ýok bolup gitmeli. İsteseňiz islemeseňiz. Ukyply zekiýetini aýla bilmese Türkmenistan katastrofa girdi. Şoň üçin hemme obstoyatstwalar ýa-ni şertler sizin gitmeňiz üçin güýçlenip gidýär. Siz olara karşı görüşüp bilmersiniz. TV'ye karşı ve dünyada kanunlara karşı görüşüp bilmersiniz. Siz Türkmen halkına görüşüp bilirsiniz. İksani o kellesiz açgöz mentleri, iksani açgöz emhemeşikleri gıyırıp da edip korkutup Türkmen halkını bastırıp bilirsiniz. Yani ki gözünün oğudunu alıp bilirsiniz. Yani o yeterlik olmaz. O yeterlik olmaz. Indi dünyada devlet durumlarına olsun. Şoň üçin siz gitmeli. Sizin hiç şansınız yok. Ine serden näme diýär? Atalı oğul gıyız diýlerini şol Oğuljahan Atabaýewa. İşler boýunça vice-prezidenti Atabaýewa Türkmenistan we Hytaý Halk Respublikasynyň arasyndaky hyzmatdaşlykda medeni insan-perwer ulgama möhüm ornuň Serden. Serdary häzir şeýle görkezden oklar. Ine şunu görkezip ýöne doldurdular hemme ýerni. TikTok diýdi o ýerde hemme ýallaklara ýa komentar ýazýarlar. Okak görün giýip. Ýazyň pikiriňi diýip. Şöyle okak görüp hökman reaksiýa berin. Türkmenistan daşyna aktivistler näme etmeli? Türkmenistan daşyna halky näme etmeli? Türkmenistan ahir döwler ýaly. Siz çyk gidersiňiz maşgalaňyzdan. Ýöne ahir Türkmenistan gelmeli bolýar. O sizin ata-wataňyz. Gurbalyň kyn däl, ýa-ni Akş Saparowyň kam däl, Serdaryň kam däl, şu ýa-ni ýaşlydyň kam däl sizinki. Hökman gelmeli. Sen ýitirip bilmeýän. Sen 1 milyard dolar yitirsen, ol bir yitki däl. Sen döwletini yitirsen, ol yitki. Senin gitjek ýeriň ýok. Sen şuňkuny orientirlaryň ýa-ni dogry däl. Şolu dötmeli. Şoň üçin orientir berýär. Dünýäde toprakdan gymmat zat ýok. Sen toprak taşlak diýen, pikir edýän, men şulardan ýadadım. Sen topragyň üstünni bikançlyk edýän adamlardan ýadandym. Ýöne toprakdan ýadan näçin? Toprak sana hiç zat erwetlik etmedi. Senin ata-babalyň sana erwetlik etmedi. Şoň üçin bize yaman edýän adamlar bandit toporuna karşı biz görüşmeli. Siz näme bilýäňiz? Siz şuraýaly ýa-ni ýallaklaryň efirlerine girip, şuraýaly banditlaryň efirine öz pikiriňi ýatyp bilýäňiz. Açyň fake account ýa bir nomer alyp, şu giýje güni görüşüň şolara karşı. Ine kömeňiz. Men näme bilýän? Men çykdym Türkmenistan. Ine sen edilýän adam uly. Biz daşynaky içindäkiler hemmemiz bilen görüşmeli. Serden şunu diýen zatlar. Onun değişlidigini belli hemem fursatdan peýdalanyp gahryman arkadamyzyň hemem hormatly prezidentimizin Hytaý Halk Respublikasynyň başlygy etip Munan görkezmeliler näme diýenli. Siz eşitdiňizde özüňiz tutanasyňyz. Görkezýän nädirler? Ne serdaryň näme gurgun edýänli, ne gurbanyň, ne bulan. Ya bular diplomat da, bular utunç. Bu gulan bilen ok. Umum zatlar aýdýar ýöne hiç zat çöldürün reklam üçin. Postanovka diýilýär. Şu ýaly men guruluşum ýaly gurulap çykyş edip ýa-ni näme etmediler edilen oklar. Ora ukyp ýok. Gurbanyň ýa. Seret Gurbanowdan öwren. Oglum çykyş edýär da diýär material ukýar. Живой çykyşlar edýär. Senin bir живой gurulaňdy, ýa robot ýaly bolma açyk gurula diýär. Ay men qaqa näme diýen meni öwretmediň diýär. Elbetde sebäp ol ýa-ni ýerlerde
biz ýaly gidip halk bilen gürleşip, olaryň derdini dinläp, çözjek bolup, olaryň diskussiýalar geçirip, ondan soň şo ýerde konkurentler bilen o aýlanyp, öz programmatyny, namatyny, öz pikirlerini aýdyp, ýaşyp, soň tilibata gidip, gidişip adamlar bilen ýanky edip görýän Onu näme ulat bildim? Ýazanlaryň aýdaýmadan başga ideýa hem ýok. Şoň üçin men ýani şular gitmeli, şoň hiç ýyly şunky konkurensiýada döwletiň aradan konkurensiýasy, prezidentiň aradan konkurensiýasyna şoň orny ýok. Näme şular nol. Nolam şular gara bir uly bir sifr. Şular -10, -1000 ne şular. Indiki wideony görkedeň. Ne şu ýaly bolup duran wagty, şu ýaly Türkmenistan katastrofasyna, Kazakstanda ýöneköý adam robot getirip yerlerini sürdürýär. Insan. Öyle muňa hökümetiň dahly ýok. Hiç ýyl dahly ýok hökümetiň. Hiç ýyl hökümetiň işem ýok şu. Bizning häzirgi şeýraýdaýdyn robotlarda bir jardan diýhana Döwletbek deňgisi gep körüp ekskursiýalar ötürä. Majumda çykan birinji robotlara şopur jok. Şopur jok diýär. Keremet tasavvur. Kanday eken döke? Gagayip koy, gagayip. Ömrümde tuada görmegem koy. Ine hormatly vatandaşlar, şu adam banka gidip kart alıp robot getirýär-de fizik tardan işlemen ýanky mehanizm bilen ekran teridip şu traktor aýlýar. Ödem ýöneköý adam. Ünsörüň ýürüýi törleşdirilen Vatan Habar yalan programmasy ýok. Giýje uny öwýän ine şuň eden adyny. Ýürüýte bir arkadag ýok o ýerde. Ýürüýte bir ideologiýa ýok. Ataly oğul gyýyz ýok o ýerde. Ýöneköý adam. Banklar işleýär, konvertasiýa gidip dur. Dolary ýanky Gazak dolary, Gazak puluny dolary giýje uny çalyşyp bolýar. Gidýär, alýar, goýýar, ösýär. Ine men daýhanlar aýdýan, vatandaşymy daýdýan. Ine ösýärler. Ýöneköý adam özü hökümet teretmen ösýär. Hökümet diňe şert durýar. Bank bartdan pul al, bar öz ýanky risk al, ine ýerlerini polny berýär. İşle hakyny al. Ine. Erti satjakmy? Sat, ya hökümet sat, ya daşyny eksport et. Biz ada berende. Ine şertler. Bizinem etmeli işimiz teýär 3-nji respublika gurmaly, halkymyza şertler bermeli. Şular bara işejek biýse doýsun, pul aljak diýse kardyna alıp doýsun. Hemme şertler dürüp şulary işläp şular Türkmenistan şunu kaldırmaly. Şu ýaly şertler dürüpme. Oňdaşdan prezidentim giýje uny işlemeli. Millidir bize näme gerek? Bize o ýaly bir milli lider bam bize. Şu neçeli ýok da. Hani olaya zekin, akıllı bir ideýalary injeragan ýaly güýçli adam bam Türkmenistan ýok. O kim ol kezzap? Inni prezident ýaly bir wezipe goýmalymyş we şo ýerden 2 bolup pullary ogurlamalymyş. Ine şoň üçin men milli lider goýan özüme edil prezident ýalam daşarda gatnap ýörün. Men şo prezidentiň işine diýen Türkmenistan pullaryny ogurlayan, öz şäherimi ogurlayan, arkadaş şäherimi ogurlayan, pul ogurlayan. Bu bir biznes skema, pul ogurlamak üçin biznes skema. Teýär, şol adam bir milli lider bolup halk bilen duş görünok. Bu gülkünçsa. Çıkış edip bir öz sözü bilen 1 saat, 2 saat çıkış edip görünok. Biz onu dinläp görünok. Onun ideýalaryny, pikirlerini. Hani şoň ideýasy? Ine mysal üçin devletin ideýalary var, pikirleri var. Saýtyny asyly. Görüp bolýar. Anämçi şu adamyň özüne milli lider diýip statusy var, muny arkadag diýip öwýärler. Şuň ýanky külügesinde biz bir topar kazançlar etdik. Hiç kazanç ýok.
Yalaklar kazandy, korrupsiýonlar kazandy. Halk garyplykda. Şun ne ideyesi var? Bir topar halk maslahatı var. Bir topar aparaty var. Hani ideýe nirde? Hani näme ettin? Hani açýodun? Näçil sen millidir? Näçil arkada näme ettin halk üçin? Pul ogurladın, öz şäherini gurdun, özüňe şekilini goýdun, ogluny getirdin, gyýdyny getirdin, näme ettin sen halka? Nädir? Akdyňy ýa getirjek bolup ýatab oturýarsyň. Boldy. Näme ettin? Balkana ýa hökümet akdyň, şulary založny hökmüne we ýanyna 3 sany gyýdan olurda orlap getipýär. Näme ettin sen? Ne şular ýalda band topory, şu ýaly ataly ogul gyýdy, band topory Türkmenistany oglap durka. Bir binamız çıkıp arkada şöhrat, arkada aydın bağışlanmasa onu ol band toporuna giriyor. Şöyle vasp edip band toporuna girip şöyle yankı bir rol alacak olup şunu diye. Ol binamızdan da, namarttan da. Ol cinayet iş. Yine men şu çıkışımda şunu aytacak oldum. Hormatly vatandaşlar, şunun bilen men öz çıkışımı torýan. Sizin hemmeňize birinji bilen jan sağlyk arzu edýän. Bizim elimizde şu zatlar. Şu gurban ulam, serdarım, hükümedem, şunun kezapçılığam, şunun yankı yallaklaram bizim elimizde. Bize bağlı. İstenlik wagt. Bir sağdarman şunu düzüp bolýar. Bizdine azyr olmaly. Bireki ýermede gaş görüşmeli. Biz bir adam gaş görüşmeli. Onun adam kezap Gurbanul Bermuhammedow. Niyazow söýänler aýdýan. Türkmen başı diýip şonu ýa-da söýýänler aýdýan. Sizin Niyazowyňyzy Gurbanul Bermuhammedow öldürdi. Şoň üçin sizem görüşmeli. Hormatly vatandaşlar, inlik gepleşikler çelde. Hoş sag bolun. Men häzir TikTok ýerden, TikTokda soralar bolsa şoňa jogap berin. YouTube efiri ýapýan. Hoş sag bolun.